Darganataly kärenneçiler harmana paýta tapşyranlaryny onuň agrymynyň kem ýazylýanlygyny aýdýar. Lewap welaýatynyň Darganaty etrawynyň paýtaçylary harmana tapşyrýan paýtalarynyň mukdarynyň ammarlarda kemeldip ýazylmagyndan şikaýet edýärler. Etrawyň çägine ýerleşýän daýhan birleşikleriniň başlyklary her gece saat 11-de etrap häkiminiň ýygnygyny paýta ýygym mögtüminiň depkini bilen baglylykda gep eşidýär. Paýtaçylarda ýygymy bolan höwes ýok, paýta da ýok diýip Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy 15-nji oktýabrda habar berdi. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertlerine çykyş eden habarçy Darganaty etrawynyň 3 tany paýta kabul ediş ammarlaryna paýtanyň döwlet harmanyna kabul ediliş prosesini öwrendi. Onuň maglumatlaryna görä daýhan birleşiklerden ýygnalan paýta döwlet ammarlaryna getirilenini ammaryň jogapkär işgärleri onuň möçberini kemeldip ýazýar. Daýhan birleşiklerde ýygylýan paýtalar ammarlara getirilenini paýta kabul ediş ammarlarynyň işgärleri gelen paýta çyýgly we hapa diýen bahanalar bilen her bir tonna paýtadan 200 kilogram kemeldip ýazýar diýip Azatlygyň habarçysy harmana paýta tapşyran ençeme ýaşaýjynyň şikaýetlerine salgylanyp habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä Darganaty etrawyna ýygymçylar we kärenneçiler bilen hasaplaşyk işleri geçirilenini mesele döreýär. Bu ýagdaýyň kärenneçilere bergidar çykylmagyndan gorkun bir näçe daýhan birleşikleriň hasapçylarynyň öz üslegi bilen işden çekilmegine de getiren ýerleri bar. Yerli habarçynyň maglumatlaryna görä kärenneçilerden kabul edilen paýtanyň agrymynyň etrawyň umumy paýta ammarlaryna tapşyrylanyk agrymyna deň gelmedligi agzalýan problemalaryň döremegine getirýär. Galy versiýede habarçynyň maglumatyna görä Darganaty etrawyna ýerleşýän daýhan birleşikleriň başlyklary her gece saat 11-de etrap häkiminden paýta ýygym mögtüminiň barşy bilen baglylykda gep eşidýär. Onuň maglumatlaryna görä kärenneçileriň arasyna döwlete tapşyran paýtasynyň pulunu alyp bilmedik daýhanlar bar. Sebäbi şertnamalaryň boşnama adynyň 50% ýerine ýetirilmedik ýagdaýyna tapşyrylan paýta üçin hak tölenmesi edilipdir diýip habarçy aýdýar.